Salam mehruman doganlar, edi dilleşler, kadardan tomoşaçylar, Hereket atly Birleşen Türkmen Halk Frontunyň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gepleşigine çykyşyna tomoş edýäňiz. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Aýyplaşmaň mehruman doganlar, ýadaglyk sebäpli sesim kän gowdy. Şonda da gyzygyny bilen bir meseleni aýyl-saýyl etmek istedim. Bilşiňiz ýaly gelli käriyip bir video goýdy. Şo taýda hem öwýä hem döwýä. Jan sag bolsun, ýaşulymyz. Gelli şo taýda lewap aýrylsyn proýekti bilen baglanşykly aýdan zady bar. Näme üçin jikmejik aýtmadyň? Şol adamlaň adyny gelli men hemme zady bilenmek, hemme zady edip ýetişi bilenmek, hemme zady diňe men edeýin diýjegim bolanmak. Men olar ýaly et ýok. Şoň üçin bagyşlardyň. Ogul gürleşimizde de bir aýdypdym. Özüm men 16 ýaşymda Türkmenistandan çykyp gaýtdym. Türkiýe ýokary bilim almak üçin. Şoň üçin özüm daşary ýurtda ulanlym. Daşary ýurduň terbiýeleri türkmençilik bilen daşary ýurtlardaky düşünjeleriň bir garaşmagy, utgoşmagy, şolaň harmanlanyp hamir ýaly ýogrulmagy, şo şekilde men dünýä garaýşym, düşünjem özüm atparsym. Inni lewaby aýyrmak isleýänler bilen baglanşykly näme üçin aýdan ok diýeniňe jogap berýän. Soň şartlyk bilen baglanşykly meseleni düşündirjek. Lewap aýrylsyn diýilýän proýekt gizli provokasiýa aslynda bu duruşy bilen rejimiň kontroluny muny özüňiz bilýäňiz, özüňiz hem aýtdyňyz. Eger dogry düşünen bolsam, dogry rejimiň kontroluny ol Ahmet Siklop diýeniňiz 99-njy ýylyň ýanwaryna Awduşüküre baran tasawwur edilip, şoň bilen bile bir kamerada oturanlar bar, gaty tanaýanlar bar. Diňe türmäň içinde bile oturanlar da, daşynyň içinde şonu ýaman gowy tanaýanlar bar. Lewap aýrylsyn, lewaby aýyrmaly. Lewabyň üstünden agdalalyk, döwleti bölmek, tozdurmak, dargatmak, tireçiligi möwjüt etmek, agdalalygy möwjüt etmek. Şeýdibem, halk agdy birlikde diktatorlar garşy zarba urmasyn diýip edilýän proýektde olar ýaly özüni kanuny ogry, orsçasy war zakon, olar ýaly adamlaryň hiç ýyly rolum ýok, edip biljek zadam ýok, eden zadam ýok. Ol şol Arsoň Leninni. Inni elbette bizim ýaşamyz, ýaşan döwrümüz, alan terbiýelerimiz tapawutly. Siziň döwürdeşligiňizde käbir adamlarda bu war zakon, kanuny ogry diýilýänlere bir simpatiýa bolup biler, olary awtoritet gasaplap, olar isýanlaryny edip bilýär, etdirip bilýär diýilen düşünje bolup biler. Ýöne biz olar ýaly adamlary ne awtoritet, ne adam hiç ýyly kategoriýada göremiz. Bizim üçin olar ýaly adamlar oýnatky, dürli rejimle gizlin ýa-da gizlinler planlaryny arkaýnyk bilen pul üçin ýerine ýetirip satyp bilýän adamlar. Toktogul restorany şoňa näme üçin berildi? Ona özüňiz gowy bilýänsiňiz. Indi bu meseleni lewaby aýyrmaly diýen gürrüňi, proýekti ýakyndan bilýän. Şol proýektde esas rol oýnan adamlary, içkin tanaýan adamlar baka. Şolar çykyp gürläp hemmelerde gürrüň edip bilýäke, gürrüň edip berjek boldy. Men näme üçin hemmelerde bilýän tarap hereket edýän ýaly sokulup özüm hemmelerde aýdaýyn. Birazcık adamlar oýlansyn, birazcık adamlar gyzyklansyn, şoň bilen.
Şol gepleşikden soň 6 gün mundan öň biz bir efir etdik. Gün ýaýlym etdik Türkmenim kanalynda. Risk gatnaşdy we Rozoway gatnaşdy. Rozoway gaty öňden gelýän tejribeli grajdan aktivisti. Türkmenistanyň içinde görüşen rejime garşy. Şol wagtda da habarçy özi. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli. Hemme aty gowy bilýän habarçy, ýerli habarçy. 6 gün mundan öň çykdy. Aýtmaly zatlary aýtdy. Ýönesiz aýtdyňa şol şatlyk bilen baglanyşykly efirde bir zat bolupmuşsun, şondan soňra tereden bolupmuşsun. Gözel göwnüňiz geldi. Biz bir adama ya bir näçe adama yaranmak üçin ya belli bir topara biz taýýarlayan gepleşiklerimizde halkyň belli bir bölügini ya belli bir ideologiýadaky, belli bir pikirdäki adamlary gözüňde tutamyz. Ya da adamlara halkyň belli bir bölügini, haýsydyr bir ideologiýany, pikiri, düşünjäni kabul etdirjek bol, şonu hakykat ýaly kabul etdirjek bol, manipulyasiýalar bilen biz meşgulanymyz. Jurnalistika barada jurnalistika şeýle bolmaly, aýdylmaly, edilmeli, günümel aýtmaly, gorkýan eýle beýle. Biz Allahdan başga hiç zatdan gorkamaly. Buna özüm gaty gowulýar. Ne şartlyk meselesi ne bilen? Şartlyk meselesinde hakykata düşünmek istemeyenler var. Düşünüp bilmeyenler var. Düşünmeye aklı çatmayanlar var. Inni şartlyk bilen sizin araňyzda nähili mesele bolup geçýär, meni gyzyklandyran. Biz il günmäklikli iş üçin bilimimizi goşap göreşýäs. Gelläňi. Şoň üçin ýurduň içinde ýa-daşynda kyn ýagdaýdaky bir adam bizim şatlyk bilen şatlyk aýdýar. Hemme zat güläli gulluk diýär. Bizim şoň güläli gulluk däliňde subut edýär adam ykbarlary bilen. Şu adam ykbarlaryny goýýas öňüne. We şo kyn ýagdaýdaky adamlaň hem nädip bilenmek, meseleler çözülýär, işler çözülýär, kömek edilýär şol adamlara. Inni onda biz reyting üçin ya da şu şatlygy diline çolap esasy maksadyny gizleyen adamlar şu özüktürmeleri, provokasiýalaryna kellämede gyzdyryp emosiýamy görkezip şol kömek edilen şu jedelleşiklerden haýyrlanan, peýdalanan adamlar şahsy maglumatlaryny açalmy. Şonu isleýänmi? Taşary ýurtlardaky, kyn ýagdaýdaky ya aktivist bolaýsam diýen, ya da boljak bolup gören, ya da aktivistlere ýakyndan gyzyklanma bildirýän, şolary gollaýan internet äleminde adamlar maglumatlary satylýar. Şatlyga da satylýar. Türlü kanallardan ham satylýar aňryk. Mundan bilýär. Şatlyk bilen edýän jedelleşiklerimizden hakykatyň gözleginde şatlyga hakykaty kabul etdirjek bolup edýän bu işlerimiz näme üçin bu injelik edýär? Sedi. Onna bolýar. Siz ýalňyş hata edýäňiz şeýlemi? Bolýar, siz ýaşlymyz, tejribeňiz bar. Dünýä garaýşyňyz, hemme zatyňyz bizden has ýokarda ösen ýöňde bolýar. Eger gelläň bu ýalňyş bolsa, şu ýalňyşa bir kategoriýa ketgitlädi. Näçinji derejede ýalňyş şu. Ondan beýleki ýalňyşlary şoň ýanyna goýaly. Inni wagtynda Harammaşy Niýazow bilen kuzoklaşyp
onda da köpçülüklüğün habar berişleri işlerlen öňünde gujoklaşyp gaty bir ýakyndan dost, sırdaş ýaly görünen adamlar bar. Olaň kameraň aňyrsy näme diýenden habarymyz ýok, gyzyklanýan o. Inni soň bu adamlar aktivist ýa-da bir siyasi figura ýa-da siyasi hereketiň başyn çekkenler zatlar şolar ýalyky rollary özlerine oturdýarlar. Hawa eger biz şatlyk bilen şatlyň üstünden hakykati gözleýän bolsak, şatlyk bilen ýetýän jedelleşiklerimizden adamlara peýda etýän bolsa, ol näýär bilen gojoklaşýan adamlardan peýda etdimi ka halka? Şolar halka peýda ýetirmek üçin näýär bilen gojoklaşdyrmy ka? Näýär bilen gojoklaşyp ýerdimi ka kameralar öňünde? Diňen ýazykda haramda, serdar, maňa ýallaklyk edýän bir topar adamlar bar. Daşary urtda diňe şatlyk hereket eden o. Şatlygyň konkurentleri bolanlar bar. Şatlyk olardan öňe geçýän bolsa, şu daşary urtlardaky özüne aktivist, oppozisiýa diýenden sırlaryny ele geçirmekde. Şolaryň özlerini, töweregindäkileri oýnap şolary satyn almakda. Öňe geçýän bolsa, onu şatlygyň konkurentlerinin, bäsleşlerinin öjükdirmelerine biz näme jogap bermeli? Şuna maýdyň düşünürüm. Biz ünsüret gördük. Şu sizin çıkışınızdan soň has köp üns berdik bir mesele. Şatlyk şyhy bilen biziň aramyzdaky jedelleşikleri iň köp provokasiýa hökümine ulanýan adamlar wagtynda eger bular taşary urtlarda bolsa, wagtynda hedil edip diktatorlukdan peýdalanan adamlar. Taşary urtdakylar. Üçin aýdýan. Häzirki döwürde hökümetde gowy, güýçli baglary, adamlary bolan adamlar bular. Şol wagtyň özünde Türkmenistanyna hiç da etmediğim bolsa daşary urda gelenden soň şu daşary urtlardaky yalan propagandalara aktiv gatnaşýandan doganlarnaşlaryna, hostarlaryna seredýäňiz hökümetden, diktatorlyk rejiminden gowy gerkäbe haram bilen doýup metirgäp berenler. Inni bir kemimizi tapdyňyz meselem. Şatlyk bilen edýän jedellerimiz. Hakikatyň gözleginde, ilginiň bähwidinde. Şu ýanky aýdýan zatlamdan has agyr günämi, eger şu günä bolsa ýa şu ýalňyş bolsa, dürli bähwidler üçin diktatorluklar bilen ýa-da Türkmenistanyny we şol regionyny basawalçylykly bähwidlere öz dönüklik hyzmatyny hödürleýänden edip gören işlerinden hem agyr ýalňyşmy. Şondan hem has erwet ziýanlymy. Şolaň edýän işlerinden çygyp ýaljak halka bähwid ýok. Ýöne biziň şatlyk bilen edýän jedellerimizden käbir adamlara peýda etdi. Şu boýunçalyk edýänmi? Şol şatlyk meselesini öňe çykaryp biziň bir kemçiligimiz şu rejim bilen işleşýäňiz diýjek bolýarlar. Ýok. Owurlyk eden uyalmaz, üstüne gelen uyalar edilýär bärde. Şatlyk meselesini öňe çykaryp, şonu biziň bir kemçiligimiz ýaly. Şatlygyň üstünden bizi diktatorlyk bilen işleşýän ýaly edip görkezjek bolýandan özleri diktatorlyk bilen işleşýänler, henidem gowy diktatorlyk bilen gatnaşyk saklayanlar. Daşary urtlardaky Türkmenistanyň watandaşlaryň maglumatlaryny gönümel
diktatorluğa satyanlar. Öz doğan arnaşlar, tanışılışları, has go vizipelere çıksın, orden medal alsın deyip edilýär şolatlar. Bulardan bizim habarymyz var. Biz şu sokuşluklaryň içine girdikmi? Barmy biz şeýle sokuşluklaryň içinde? Ýok. Onu näme? Bu adamlar şatlyk diye. Näme üçin? Şatlyň reklamasyny edýärler. Şatlyk sen go ulanyan daşary urtaklary, go oynayan bizim kuratorlamada gaty erwet bir känç berli, gel gayrat et, sen bilen dostlaşaly, sen bilen oynaşaly diýilip şatlyň reklamasyny edýärler aslında. Bizim soň düşünüp galdy. Gellikäri daga çıkış edenden soň biz bu hakykatlara düşünüp galdyk. Şoň üçin gellaga ullakan taňry arkasyn munça işin aladan arasynda ünsden nüşýanlatlar ba aýplaşma, mehriban doganlar, edidillerler, gadyrdan tomaşaçylar sedem aýplaşma. Hata yapmayan, ýalňyşmayan adam oğlu ýok. Esasy da ýalňyşy gaýtanamazlyk. Biz hem şunu bilýär. Halk biziň aýnamyz. Halk bir ýalňyşymyzy, ne doğru hereketimizi, ädimizi görse, şonam düşünürse, biz hökban aýdylýan zatlary gözüňizde tutar, ýerine ýetirir. Inni şol gellaga näme üçin aýtmadym şu zatlary? Diýdi. Lewap aýrylsyn proýekti bilen baglanşykly tejribeli garajdan aktivisti, habarçy Rozowaýyň 6 gün mundan öň Türkmenim kanalynyň gün efirine aýdan şu tema bilen baglanşykly jekmejek maglumatlaryny Lewap aýrylsyn proýektinde kimler bar, näme etdiler, nähili boldy şu proýekt, nähili başlady, nähili şowsuzlygy duçar boldy. Şolaryň hemmesini Rozowaý canly şaýat höküminde gurrun berýär, taryhyň şaýat höküminde. Biz ol gün efirine näme üçin aýyrdyk? Ganhor Serdar Süplüň çüýrük tohumyň edýän jenaýatlar bilen baglanşykly risk ýygydyrylyşyk başlandan soň riske hüjüm edýänler, riske öşükdirýänler boldy. Risk gaharga adama minip gater we paýşyz bir aýdan soň özüni kontrol edip bilmen, emosiýasyna ýeňilip aljyra özüni, ýüzüni kamerada görkezden soň bizden var, şoňa da ýan etmedi diýip derro şol videonu biz kanaldan aýyrdyk. Şoň üçin aýyrdyk. Ondan soň bildirişem goýduk. Şol 2,5 sagada bolan gün ýaýlymy biz temalara göre bölük edip goýjak diýdik. Alat Ishakow bilen baglanşykly provokasiýa başlady. Şu provokasiýa bilen baglanşykly we riskini aýdan dağıtlaryny bilece birinji bölüm edip goýduk. Kanalda dur seretip bilersiňiz. İkinci bölüm edip riskin Ganhor Serdar çüýrüň, süplüň öldüren naçarlar bilen baglanşykly getiren faktlaryny we özüne hüjüm edýänlere, haýwat atýanlara beren jogabyny öz üçin alýan bir video goýduk. Diňe şu zatda başga zat ýok. Üçüncü bölüm edibem biz Rozowaýyň Lewawy aýyrmak proýekti bilen baglanşykly beren möhüm maglumatlaryny aýratyn edik. Şu gün berjekdik. Onda da näme üçin şu zatlary jekmejek aýtmadyň diýen soň geldik her ýaga. Öňünden şolary ýalaky bir düşünürüş bilen dikkatyňize ýetirýär şu videonu. Mundan soňky bölümde de Azat Ishakow bilen baglanşykly oýnalyp duran we oýnaljak bolýan oýunlar baradaky bölümi goýýar. Hemme bölümlerini şeýdip biz size ýetirýäs. Gelin onda Rozowaýyň Lewawy aýyrmak proýekti bilen baglanşykly halk köpçüligine beren
maglumatlaryny bilelikde dinläliň, tomaşa edeliň. Sag bolun mikrofonyny. Mesela hazır şunu aýdym, Özbekistan bilen Türkmenistan arasında 20 ýyldan bäri sowuk uruş var. Şonu hiç kim bilen okmy? 20 ýyldan bäri sowuk uruş var. Mesela Niyazow ölen gijesi Özbekler vaýanyny toplap Türkmenistan granisasyna getirdiler. Onu halklar düşünüşýär, ýöne politikde düşünüşmeýärler. Prosto ýene bir zat mysal berin. Sözüň agynda unutma. Rozo ayakka bir zat goşak diýdi. Rozo ayakka goş. Soň dowam edelim. Bakı bir zat 20 ýyldan berdiydi. Özbekistan bilen Türkmenistan arasında soğuk söwüş var diýdi. Häzir öz aýtdym bunu. Bunu men analiz edip bereyim. Ve Niyazow ölümdöğünde de Özbekistan'ın yararlı güçleri diye Türkmenistan granisasyna öz koşullarını getirdi diye. Bakindi men bu arada men özümün birazcık mende olan maglumatym hem tecrübemden sana da şu yerden getireyim. Özbekistan bilen Türkmenistan arasında haysiyem olsa hiçbir dönemde bir siyasi derecede ya bir siyasi görünüşlerde haysiyem olsa bir soğuk hiçbir döneme söwüş yok. Ben bunu açık ettim. Yani Özbekistan bilen Türkmenistan'ın arasındaki siyasi çekeleşigi soğuk söwüş olarak değil, siyasi çekeleşigi döreden şol döwürde Türkmenistan'ın hut prezidentinin yanındaki prezident aparatynyň orunbasarlarydy. Näme üçin şol yararlı güçler şu getirip şu yere diredi, getirip diremesinin hem sebebi şu Türkmenistan'da 2002 ýylda başlan şol Sancar wakasy hökümet agdarmak üçin. Şol Sancar wakasynyň ilk nämesini näme üçin şol olar Özbekistandan tutdular? Sebep diýende Barış Şeýhmuradowy näme etdiler? Özbekistandan, yani Özbekistan'ın karşı velayatından Türkmenistan bilen Lewap velayatynyň Hojombaz etrawynyň Tallymerjen Serhet gümrüginden geçti deyip yalan maglumat verdiler. Ve Özbekistan'ı şu yerde suçlamak istedi. Yani günahkarlamak istediler. Barış Şeýhmuradow şol döwürde, Barış Şeýhmuradow bunu katı ýadynızdan çykarmaň. Men bu işin içerisinde yaman katı gowy bilendirim. Sen tüs meniň gerek yerinden tuttun häzir sen. Barış Şeýhmuradow şol döwürde şu Türkmenistanda agdarşy kolanda 2 günläp 3 günläp Türkmenistanyň ähli velayat etraplarynyň çäginde Türkmenistan'ın yararlı ve hukuk koru edaralarının güçlerinin birlikte olması sebepli Türkmenistan'ın hiçbir çağında bir kuş bile uçurmadılar. Bu bir. 2. Şol döwürde Türkmenistan'ın etraflarında veya velayetin daşındaki yaşayan rayatlar tokum tiştenike barıp gelmek isteyen mahallları yolların ählisi gözekçilikli kontrol altında oldu. Yararlı güçlerinin. Näme üçin Lewawy görkezdiler şonda? Ene sen äzi şu ýerde ene soran bundan çykýar. Näme üçin Lewawy görkezdiler? Patamışda Lewawyň ozalky häkimi, Lewap velayatynyň ozalky häkimi şol velayatyň ozal Sakar etrafynda häkim bolan soň velayat häkimligine gelen Gurammurat Rozifowyň boynuna atmak üçin Geday Ahmet döwründen ozal şol velayatta Lewap velayatynyň birinji, yani Türkmenawa şäheriniň birinji mikroýonuň Toktogul restoranynda Lewap Türkmenistanyň Lewap velayatyny awtonom oblast edip Özbekistana goşjak boldular diýip şo ýerde toplanşyk geçirdiler. Muny geçirenleriň arasynda şäheriň milli howpsuzlyklarynyň hem öz işgärleri hem boldy şol döwürde. Velayat häkiminiň yerli adamlary hem boldy. Mundan velayat häkimi Rozifowyň hiç bir habary maglumat hem ýok. Ya başkalarının hem käbirleriň maglumat olmadı. Gerekli adamlar. Olaryň kimler? Yöre Taşkawatdan gelen adamlar oldu. Lewap velayaty näme üçin awtonom oblast bolmalymış? Näme üçin eger Lewap velayatyny etdik milletten aglawasy etdik millet özbek milletinden ibarat bolsa näme üçin Lewap velayat Özbekistana koşulman barıp awtonom bolmaly? Sebäp näme? Şu ýerde bir sorak ýüze çykady. Näme üçin onda Özbekistan getirip o nämesine yararlı güçlerini koydu? Şol döwürde şol oyunu oynan haramzadalar şu oyunu tutturup bilmeyen üçün Lewap velayatyny Türkmenistanyň döwletine, tutuş döwletine, hökümet aparatlarynyň içerisinde Lewap velayatynyň halkyny watana, yani döwlete dönük hökümünde halky şeýler derejeye getirip görkezdiler. Näme üçin? Velayatyň çäginden geçipmiş. Lewap velayatynyň raýatlary we Lewap velayatynyň şol döwürdäki ýolbaşçylary
Özbekistanla ara bağlanışı katı ulumuş. Katı ulu işler bitiriyor gelmiş. Diye mış bile bu işler başa varmadı. Barış Şeyh Muratov Özbekistan'ın Aşgabat'taki elçihanasında tutuldu dediler. Özbekistan'ın Aşgabat'taki elçihanasında tutulan olsa Özbekistan'ın Aşgabat'taki elçihanasında çıkanamıyor ol. Çıkanamıyor o taydan hiç yere. Nemçin Levap velayetinden te Aşgabat'a baryan çalını. Aşgabat'ın içine hatta Aşgabat'ın içine girip şu konsulluğa girenç elçiliğe girençe yolda bir neçe gözükçülük yaralı güçler duran. Bir neçe. Şol dövrde adamlar avtobuslar geçen bolsa bile hökümetin avtobuslarını men özüm bilen o dövr içerisindeliğini. Adamlar yüzlerini çekip gördüler şeydi. Sakkalın senin mi, yüzün derin senin mi, saçın senin mi diyeyim. Ona edip son o yere Özbekistan yaralı güçlerini yığıyamış. Kim yığdırdı buna? Bu işin içerisinde seyreden aklınız giyiniş seyretmemiz gerek. Giyiniş seyretsek bu oyunu oynarların özleri hut şol devir oyunu oynar haramzadaların özleri anırda içeri girip gitti. Bir iki sene hazır yine yurdunda işte oturan ikinci oyun oynayacak olan. Yine şolar yani. Yine seyret şu oyunun içerisinde köprağı levapları orta sürüyor. Bunların içinde ne için köprağı daş oğuzlu değil, ne için marlı değil, ağlavasya, ne için ahallı değil, ne için balkallı değil, ne için levaplı? Özbekistan son ne için diyelim aydanım doğru olsun, doğru diyelim. Ne için son yaralı güçlerin Türkmenistan serkeçeğine toparlamasın, yığınamasın? Türkmenistan'ın halkına, Türkmenistan'ın inan var mı? Bunlar eğer oynatacak olsa. Mesela ben sana senin ulan dost olsam, salon aleyküm olsa misal için. Ben sana karşı yüzüne seyredip bir zat deyip arkandan bir tökmen edip bir sana karşı bir oynatacak olsam sen tedbirini almam mı bana karşı? Alarsın. Ama Türkmenistan hiç açıdan bölünmez. Ne avtonom olar ne başka bir zat olar. Bunu böldürtmeni de ruhsat vermez. Diyeceğim. Türkmenistan o zaman bir devlet olan olsa bıçak aç elini. Şol topraklar şu Türkmen halkının özünde kalarım. Etnik milletten olan bir neçe il rayetlerimiz vardır. Olarım şu devlette, şu toprakta yaşayan olsa şu toprağa eyedir, hakkı da vardır, hukuku da vardır. Şu toprağın rayetidir. Biz onu etnikleştirecek olamız yok. Mesela benim emenim Özbekistanlı. Ben ne etmeli? Ben atam tarafı tutup da gidip enem tarafa mı karşı yara kalayım ben onda? Özbekistan'da Türkmenler var. Karakalpak'tan tut, Xiva'dan tut. Ya diyelim böyle Bukhara tarafa çelini git. Harezm tarafa karşı nereye girsin Türkmenistanlılar var. Samarkand'da bile var Türkmenistanlı ovalar. Onlar ne etmeli onda? Birinkilerin Bukhara'da, Xiva'da yaşak kaydan. Hava. Ön bular yal terk etti. Benim nasıl 50%, ene tarafım 50% Özbekistan'da onda. Özbekistan'da 50%. Özlem şöyle öz ovamızın, öz yaşayan velayetimizin, öz yaşayan Dayhan birleşimizin adamları. Dövründe koşup gittiler şota. Bir ana değil ya, dövründe gittiler. Oyunu oynan ene hazırki haramzadalar oyun oynayacak öyle. Türkmenistan'ın halkını birbirine ya komşu devletlerini düşürmek için. Şu oyunu oynap dövründe pursatında peydalanıp şu pursatı elinde tutubilmeyen it oyunu oynayan maskara olanlar ene hazırım şu oyunu oynayacak olur. Ene ben şu yerden şunu açmak istedim ben. Ben hem şunu açacak olur. Emmemiz aslında bir zada açacak olur Türkstay'da. Yani ben bu oyunun içerisinde oynananlarını şu devirde kimlerin ne bir güne velayette bir güne hal şuların şu haramzadaların var yüzünü sesini duymadık. Devlet idarasında hukuk idarasında işler basılı giden adamlar oldu. Yo bir bu var. Ben çok detaylı içine gireyim yok. Ben detaylı içine girsem benim içimde duran olar. O kadar sağ Huda'a şükür anladan yaşlılarım var. Şu dövrü bilen yaşlılarım var. Bir yaşap çıkan. Rozvayan'ı Baka'da söz verelim. Baka hava. Ben açacak bolyanım şu. O Türkmenistan Prezidenti Niyazov olan gece hakikaten toplanıp duruyor. Hakikaten toplandı. Özbekistan tarafı.
İkem hazır mesela Mar tarafında ya da aydın mesela yol öten Taxtapazar tarafında Libo tutmasan bir yerine bir tutmana Afgan Türkmenlerini sorasan düşman yalı ne medyalar şolar. Şoňa hiç sineden var mı içimizde? Yani Afgan Türkmenleri bile mekana oturup gördüm. Şolara ne medya ata vatanım deyip gürün ediyendirler. Türkmenistan diye başına bir zat gelse şo gün biz tayin bir zat. Bakı. Yani canımızı vermer bolsam tayin deyip duran adamlar. Bakı. Ol Gazal goşun gelenne. Batmaçylar bolup Gazal goşun bilen çaknaşanna. Türkmenlerin köpüsü bu yurt kapırın eline geçse. Inni berde hemme zat umumu bolýa. Ayal maskalalan namysyň, malyň, mülküň umumu bolýa diýip aydylandan soň adamlaryň yeňilenden soň näme diýär? Owana geçse. Bizim gatı köp doğan garnaşymyz owana geçen. Biziňe ikem ýene hemmeti diýen ýaly şo tarafa geçen. Hawa ikem ýene bir neme gürrüň bereýin de şunu ýaly ýene muny hiç hile analiz atlar bu men nememem del bu. Käbir hazırki prezidentimizin ýanynda işlän adamlaryň gürrüň berişine göre Karoçe neme diýär şu Mar bilen Lebabyň arasyny diýä bozmaly diýär. Näme üçin diýsen diýä Mar diýä prezidentin ýanyna işlän adamlary nerden nädip tanayan Baky? Baky sen kim? Bu detallary jikmejikleri nerden bilýän Baky sen? Baky sen geniştabyň başlygymy Baky sen? Generalmy sen? Baky kim sen Baky? Men aýtjak kimligimi de ýöne şolan gürrüň berişine göre şunu ýaly bir zat var diýä. Lebap bilen Maryň arasyny bozmaly diýä sebäp diýä. Mar diýä mesela Awganistan granisasyna ýakyn bolan üçin diýä. İkisi birleşip diýä Awganistandan hem diýä Türkmenler geçirseler diýä şu Türkmenistan nämeni prezident diýä agdarşy edip bilýärler Türkmenistan içinde diýä. Şoň üçin diýä şatyr tire parazlyk näme diýerler diýä öz arasynda. Şo diýä hökümet tarapyndan çykarylan zatlar şolar diýä gullukda da şonu ýaly näme edilýär diýä. Ondan soň mesela Lebabyň polisine diýä Balkana goýýar, Balkanyňkyny getirýär, Mara goýýar, Marnyňkyny Lebaba goýberýär. Şolar spesial edilýär diýä aslında diýä. Rozaýakka ikiňizden hoş geldiňiz. Hoş gördük döwlet. Assalamu alaikum. Dölda. Wa alaikum assalam. Rozaýakka söz bereli, Rozaýakka. Hoş gördük döwlet. Evet. Men şol gepleşigi şular ýaly Lebap aýrylsyn onno. Hawa biz bizi gollamajak bolsaňyz, Lebaply aktivistlermişin, Lebaplylar görüşýärmişin, çykyş edýärmişin, protest edýärmişin, rejime garşy gelýärmişin, Lebaplylar gollamajak bolsaňyz, Lebaplylar ondan aýrylsyn, Lebap aýrylsyn diýip şol ýaly çykyş edýär ýylyň öňünde. Şoňa hiç kim şo taýda reaksiýa berenok, menem düşündürýän, "Haw siziň şu aýdýan zadyňyz ýalňyş. Türkmenistan siziň eneňiziň, ataňyzyň, zadyňyzyň malymy? Siziň kärenne ýeriňizmi?" diýip bir sada dille aýdýan olanlara şoňa şaňa kommentaria ýazýarlar. "Hawa, agam sen näme bular ýaly neme diýip oturýarsyň? Ýurdu bölüp oturýarsyň." Men mölýänmi ýurdu? Men näme aýdýarsyň? Oňa şular ýaly bir jogap berin, oňa men öňüm açyk bolup ýörtüm da, tam ýaman oňa üstünden getirdiň sen meni şu zadyň üstünden. Men öňüm bir gepimde bir aýdypdym, şu arada şu Lebabyň aýrylmasy barada käbir toplum bar Lebabyň öz içinde. Etnik millet duran bir toplum bar Lebabyň asyl taryhyny bilmeýän, Lebabyň nähili gelip çykyşy, nähili guruluşyny bilmeýän duran bir toplum bardy. Olaryň şu asyl niýeti şol edil şol Garakalpakistan, Özbegistandan aýrylyp o addelini bir döwlet boluruz, eýders diye şeýle bir niýetde özlerçe niýet edilenler var. Ol meselem şol Niýazyp döwründe men öňem aýdypdym ýadyňa düşýän bolsa, şol Niýazyp döwründe Pirgolöde döwründe şu Lebaby aýyrjak bolup o awtonom bir oblast etjek bolup munyň bir asyl temelini goýjak boldular da bir ýerde bir gizli maslahatlar geçirdiler. Ondan soň bu maslahat Pirgolöde döwründen geçenden soň asıl bu maslahatyň içinde bolup ýöreleriň biri Amerikada ýaşap ýör. Amerikada. Ol Amerikada häzir. Men öňüm aýdypdym şo arada. Öň başyny baştan şoldy. Şonuň bilen häzir şu süýýet saklap ara baglanşyk edip ýene şolar şu meselen gozgajak bolýar.
Son bu mesele Pirgulöde dövründen kaldı. Ondan sonra Gurban Murat Rozip velayet hakim bolan dövründe şeyle ýagdaý amala aşyrylmak üçin yine Gurban Murat Rozip sokça goldurdy. Gurban Murat Rozip şo mahal aýtdy, menden uzak bolun diýdi. Bir diýdi, iki hem diýdi. Size men bular ýaly pursady men bermeýän eliňize diýdi. O. Şo Gurban Murat Rozip'e ýöre bir özleri öz arasında aracı goýberdiler, pasrednik. Hani şu ýaşuly siz bir näme dermisiniz zat, näme der niýetini bilmek üçin. Ol niýet etjek olan adamyň özü de şol döwürde. Şol Milli Howpsuzlyk Gullugy ministrligine değişdi olan velayet upravleni. Milli Howpsuzlyk Gullugynyň öz içindäki şo işläp beren öz işgärleriň biri, asıl şol işi edip ýören. Rozip bu meseleni imsimnam etdi, ýokary Aşgabatda getirdi. Rozip Aşgabatda getirdi, bu iş goý bolsun edilen ýa-da etjek boldular soň. Ondan soň Rozip wezipeden aýrylandan soň bu iş üçüncü gezek häzirki şol Lewap velaýatynyň Türkmenawat şäheriniň içerisinde ýerleşen, ýani şu Türkmenawat şäheriniň birinji mikroraýonynyň bazarynyň ýanynda şol täze gurulan Tohtagul restorany bardy. Şo taýda Geday Ahmet döwründe şo taýda gizli maslahat geçirildi. Şo Tohtagul restoranında gizli maslahat Geday Ahmet döwründe ýene başlady. Ynha şu Geday Ahmet döwründe velayatdan ogurlanan pullaryň 3'te 2'si Amerika'ya gitti. Onu bile al kaçıp giden adam häzirem ýaşaýp biren Amerika'da. O arada bir gıýgram çykdy, Lewap etjek, biz Lewap etjek diýip. Galan pulunam şo Lewapyň galan girdejisiniň 3'te 1'ne Geday Ahmet öz hasabyna Özbegistanyň Xiva, Harazm şäherinden özüne gerekli ýerde gaty uly ummasyz bir köşkýaly bir jaý saldyrdy. Şu zatlaryň üstü açylandan soň, bagynyň üstü açylandan soň, ondan soň Geday Ahmet velayetden aýrylmak zorunda kaldy. Çünki prezident aýyrmak zorunda kaldy. Aýrymam näme 6 Nasır etrawyna häkim etdi, şo taýda onu imsim etdi. Çünki imsim etmese bolanokdy. Ortadan aýyrmasa bolanokdy. Ine bu milletin velayetleri veya koskoca dövleti, yani ullakan bir dövleti paramparça etjek olan niyetleri, yani şular ýaly bular. Bular etnikleşen milletler bir ara gelip özleri çelini velayet ayıracaklar. Ay götünüz çatyan olsa daşoğuzu ayırsanız da Balkan ayırın götünüz çatyan olsa. Lewap ayıracak, Lewap etjek, beytjek. Siz arzu ediýäňiz, men size aýdaýyn şu taýda, şu Lewap aýyrjak bolýan diýerler. Birim şu Lewap aýyrmaly, eýtmeli, beýtmeli diýen käbir özler şol galamyny eli galam tutup galamyny kireýine beren o bir nämeler var. Şolar reklam edip duran. Oňa da gatyly sözümüz var. Olar ýaly o paş-paşda başary bilýän bolsaň aýal doganyň bilen marina alarsyň eliňe. Başary bilmedin, marnama alyp bilmedin. O marnama alyp bilmedin, ölen ýöne özüň şu marna alaryn diýip o bir mahal hiç kime hissat diýmezden bardın, emma itolga marina almak. İzine goýberdiler seni. Goýberenem bilýän, gaty gowy bilýän. Kimsen içeri almany izine goýberen, at familiýasynan bilýän. Eline ýazyly jogabam berdiler senin. Yine şular ýaly bağışlarsın, şular ýaly haramzadylar. Şeýdip halky üçüncü gezek provokasiýa getirip, haýsam bolsa bir velayatyň halky ýa adamlary şeýle ýagdaýda gözeýilip başlandy, şulary hüşkürüp ortağa döküp, ondan soň bularda şol ýanky şol itolga hökümete, bularda hökümet bilen hiç bir nämesi ýok. Bular şol asıl maksatları döwleti ýykyp, döwletde kan töküşükli emele getirip, ondan soň hökümeti özleri ele geçirecek. Özleri aýdy otira. Biz Huda saklasın o tak barsak diye biz olur strukturada olar ýaly adamlarla näde bir işlemeli. Näde bir işläp bileriz. Oho size işläp bilmegi siz häl o zatlary kırady goýun. Siz o zatlar näde barıp bileriz diýip pikir edin. Haraşo işte siz barıp bilmeýäňiz. Siz barıp bilärseniz bu haramzadadan beter edýäňiz siz ýurdu. Bu haramzadadan beter etjek görünüp dur. Bu bir, iki. O sen döwrüňde öz döwrüňde şo taýda urjakyňyzy urduňyz aho. Marine. Hawaryň ýokmy ýa? Özüň öz diliň bilen hemen bir seslenipdiň. Men şu taýdan şoňa sen adyny tutup oturmaýyn. Özü öz dilinden hemen bir seslenipdi. O meniň aýal doganymyň tanadyklary bar, towy, kärdeşleri.
O bir strukturada işten sonra birbirini tanıya. Selamun aleyküm. O ne ettin? Yapın kıskas şu tayda men aydayın. Şu provokasyon yöretecek olan o aklı sumak başından gidene. Senin o tutacak olan bağlığını biz bireyem tutup koyduk. Sen havarın yok. Levamı çayından akıp geçen am deryan suvu. Marayın üstünden Karakum'dan geçip gönümel nire gider. Yettik yerine al Balkan'a hala çelini var ya. Havarın olsun. Şol Ami deryada gezip biren lakka balıklar senin yalı ol zagaracıklara, talostalokçuklara aldırtmaz ol. Ben sana şunu duydurayım şu taydan. Meden dilde. O. Leva bölecek olan şakşaklar var. Türkler ayder ya bunlar, çapulcu bunlar diye. Onlara da geçiş yok da öyle. Hiç onu arkayın olar o taraftan. Arkayın ol. Ben 100% söz veriyorum şu taydan. O sözüm sözdür. Ayda yayın. Bunlar Leva'nın tarihini, geçmişini bilen yok bunlar. Leva'nın kuruluşu, gelmişi o zatları bilse bunlar biliyor musun Leva'nın ayrılmalı mı ayrılmalı değerliğini.